Şu sözlerden soň otağa imsiňli garalaşdy. Bir adymyp millioner ýene sözüne dowam etdi. Eger siz erter ölmeli bolanlygyňyzda näme ederdiňiz? Şol odalyk edýän işleriňizi ederdiňizmi? Ýok, diýip ýaş ýigit boyun almaga mejbur boldy. Diýmek siz has dogrusy bagtly adam däl. Aýtsaňyzlaň, erter ölmejekdiňizi aýratyn ynam etmek dogrumy-ka? Ýaş ýigit alada galdy. Goja özüniň geleceği görüp bilen aýratyn ukybyny birnäçe gezek aýan edipdi. Eger ol myhmany ölüminiň gutarnyklygyna ýakynlaşýanlygyny, elbetde, günläp aýtmasa-da duýdurýan bolaýmasyn? Aljyraňlylyk ýaş ýigitiň ýüzünde şeýle bir aýdyn görnýärdi bolyn. Millioneri özüniň şäheriniň pikirini okamak hem zerur däldi. "Howsala düşmäň, siz erter ölmersiňiz" diýip goja biraz ýylgyryp aýtdy. "Sizin tek gatgarraýan çaňyz ýaşamaly we ýaşamaly. Maňa dowam etmäge ruhsat ediň. Sizi bulaşdyrmazlyk üçin geliň bu ýerde kaýsydyr bir başga ýagdaýa, has umumyrak ýagdaýa seredeliň. Eger siz durmuşa öz pähim paýhasyňyzyň gözü bilen seretseňiz, ölüm siziň üçin başga bir mana eýe bolar. Emma adamlar adatça bu derejeye ýetip bilmeýärler. Siziň üçin ähli durmuş öňdedir diýip pikir etmeklik özüňe artykmaç göwn ýetijilik bolýan däldir. Ölüm adamyň üstün duýdasy hem basyp biler. Emma adamlar hyýaly zat inanmagy müwesse bilýärler. Olar öz öňlerine entek wagtyň köpdigini anlam edýärler. We şol sebäpli belli bir karara gelmegi mydama ýa-da çekdirip berýärler. Olar özlerine şeýle diýärler: "Ziýany ýok, entek wagt bar, ýetişerin, bu iş bilen soňrak meşgul bolaryn." Soňra bolsa garlyk gelip ýetýär we olar bolsa barbyr hiç zat etmeýändirler. Ine şonuň üçin-de biz şeýle diýýäris. Eger ýaşlyk bilsedi, garlyk başarsady, diýip ýaş ýigit bellidi. Gynansak-da bu hakykat. Diýmek bagtyň sary her bir günü hamala siziň durmuşyňyzyň iň soňky güni ýaly hasap edip ýaşamak. Her günü eger siziň tanalygyňyz dolan bolsa, onu etmeli, etjek zatlaryňyzy edip, joşun bilen ýaşamak gerek. Hakykatda bu şeýle hem. Biziň sanalygyňyz azalýar. Emma biz köplenç muny has az wagtlarynda, haçan eýýäm ören geç wagty duýarys. Şonuň üçin size gaýrata galyp, desne hereket etmek gerek. Şeýle pikir bilen ýaşamaly. Men sevgili işim bilen meşgul bolmaga başlamazdan ölmek islemeýärin. Men jemgyýetiň meni allanlygy, onuň menden üstün çykanlygy, meniň arzularym poç edenligi baradaky ýakymsyz oýlanmalar bilen ölmek islemeýärin. Siz gorkynyň arzu hyýallardan güýçli çykanlygy baradaky, özüňiziň ahyr soň hakyky şatlygy bilmän ölýänligiňiz baradaky ýakymsyz duýgular bilen ölmeli dälsiňiz. Batyry hereket etmegi öwrenmek. Men lalaşýaryn, ýagny siziň aýdanlaryňyz bilen lalaşýaryn. Ýöne, şeýle sowal ýüze çykýar. Meniň öz edýän işimi hakykatdan halamaýanlygyma dol ynamym ýok. Men diýünden müşgüllikler we kynçylyklar bolmaýan, ýekeje de hünär bilmeýärin. Eger ähli zat has oňat bolanna, biz şu wagt bu ýerde bile oturmazdyk. Siz diýünden mamly, hatda iň halaýan işiňde de yaramaz taraplar bolýar. Siziň hakykatdan da öz işiňiz halaýanlygyňyzy bilmegiň ýene bir usuly bar. Özüňizden şeýle diýip soraň: "Eger ertir meniň bank hasabymda million funt sterling peýda bolsa, men öz işim bilen ýene de meşgul bolardymmy?" Eger siz "ýok" diýip jogap berseňiz, onda siz öz işiňiz çyn ýürekden söýmeýärsiňiz. Eger birden millioner öwürseler, köpler öz işine galarmydy diýmegiz mümkin. Ören az adam galsa gerek, ýeri gelende bellesek. Hawa diýenleriň köpsi eýem baý adamlar bollar. Adatça adam köp müçürdäk pul edinip, ir diýinjaşa gidýär, ýa-da meşhurlanýan işini çalşýar. Emma meniň tanýan millionerleriň hemmesi diýen ýaly diýinjaşa gitmeýärler we has goja ýaşlara ýetýän çaýlar işlemeklerini dowam etdirýärler. Men hatda şeýle diýerdim: "Ähli millionerler diýen ýaly, eger öz baýlygyny miras alan adamlary ýa-da onu şol nikasasyny edinenler hasaba almasaň, diňe öz edýän işlerini süýendikler sebäpli baý ýapdylar. Ynha-da meniň pikir ýöretmelerimiň halkasy birleşdi" diýip goja sözünde dowam etdi. Millioner bolmak üçin ýa-da iň bolmanda baýamak üçin siz öz işiňizi söýmersiňiz. Kim özüniň halamaýan iş bilen meşgul bolýan bolsa, ol iki hisse temmi alýar. İşdiňe bir olary syrnykdyrmaýar. Eýsem has yaramaz ýeri, ol hatda olara maddi bolçulugy da getirmeýär.
Nähil gen görünse-de adamlaryň köpsi öz durmuşyny hut şeýleň geçirýärler. Näme üçin olar üstünligiň hakyky kanunyny bilmeýärler? Şeýle hem gorky derarly olar öz durmuşynyň günlerini bizlere karşılaýarlar. Durnuklylyga ýapyşyp hakykatdan da baý bolmagyň mümkinçiliklerini elden gidirýärler. Olar özleriniň baýlygyny beýlekler üçin niýetlenendigini, munyň üçin bolsa olarda dihin ýeterlik däl diýip özlerini ynandyrýarlar. Siz nähil pikir edýärsiňiz? Näme sebäbe görä olar özlerini arlamaga ýol berdiler we hyýal zada ynandylar? Olar özleriniň baýlygyny beýlekler üçin niýetlenendigini, munyň üçin bolsa olarda dihin ýeterlik däl diýip özlerini ynandyrypdylar. Siz nähil pikir edýärsiňiz? Näme sebäbe görä olar özlerini arlamaga ýol berdiler we hyýal zada ynandylar? Hakyky zatlar görerden, hakykaty hyýal zatlardan tapawutlandyrardan olaryň aňy ýeterlik güýçli däldi. Häsiýetiň ykwaly kwapdaşdy baradaky sözleri sizin täk undan nälsiňiz? Öz aňyňyzy berkidiň, şonda bolaýmal ýagdaýlar sizin hujumuňyzyň öňünden sowlar. Öz durmuşyňyzy özüňiz gözegçilikde saklarsynız. Aýsaňyzlar, eýsem siz mydama bagtly bolupdyňyzmy? Diýip ýaş ýigit sorady. Dogry, aýsam bolmandym. Meniň hem agyr günlerim bolupdy. Kä halatlarda men hatda özüm öldürmek barada hem pikir edipdim. Bu ýagdaý ajaýyp günleriň birinde üç köşkür adama, millionera duşan şam dowam etdi. Ol meniň size häzir gürrüň berýän zatlarymyň ählisini diýen ýaly öwretdi. Ilk başda men onuň sözlerini ynanmandym. Bu taglymatyň meniň ýagdaýymda ulanyp boljakdygyna men ynanyp bilmedim. Ýogsa bu adamyň durmuşynyň özü onuň usulynyň işleýänini tasdiklaýardy. Ýöne şol döwreçenni men eýýäm ähli uğurlar synap görüpdim. We işi şowsuz adam bolup galypdym. Şonuň üçin synaşyk görmek isledim. Barýar men hiç zat ýitirmeýärdim. Men eýýäm 30 ýaşymdadym. Men öz ömrümi biderek geçirýändigimi duýýardym. Ol suw gysymlan ýaly elimden satyp gidip barýardy. Ýöne siz bugün şol gen gojanyň maslahatyna gulak asandyňyza ahmar edýän näsiňiz? Ol meniň özüme hojaýyn bolup biljekdigimi, özüm bilen bolup geçen ähli zatlar gözegçilik biljekdigimi tükünüksiz gaýtalaýardy. Men ynanmaýardym. Onuň sözleri meniň üçin ilmi fantastika ýaly bolup görünýärdi. Ýöne ol bu sözleri ýene-de gaýtalaýardy we ahyr soňy men özüme şeýle diýdim. Eger goja mamla bolsa näme? Eger durmuş meniň şu wagta çenli pikir edip gelişim ýaly däl, başgaça bolaýsa, belki ol belli bir derejede öňünden bilip bolmajak we gözegçilik alyp bolmajak. Şowurlugyň we ykwalyň hökm sürýän zynjyry däl bolsa näme? Eger adam aňyny turganlaşdyryp başlasa, onuň öz ykwalyny dolandyryp biljekdigini duýdum. Meniň aňymda özgörüşler bolup geçdi. Ýöne ol diňe haçanda meniň halypamyň maňa beren formasyny gaýtalamaga belli bir sarp edenimden soň bolup geçdi. Her günden başlap, mydama we ähli bagwatda meniň işlerim barha gowy ýola düşýär. Bu sözler her gün gaýtalan we mümkin bolýança ýygy-ýygydan. Olar size ruhy asudalyk we ünsizlik duýgusyny berer. Onsuz bolsa durmuş kynçylyklaryny ýeňip geçmek mümkin näl. Haçan meniň halypam bu formany maňa berenne, ol dünýäniň ähli sirlarynyň içinde bu sir iň gymmatlasy diýipdi. Ol bu hazynany maňa beripdi. Men bolsa ony size berýärin. Men hiç wagtem bu formany gaýtalap bermegi we özümiň halypamyň maslahatlaryna uýmagy bes etmedim. Men indi sizden hem şoňa garaşýarym.